Mehriban adamlar, hormatly mehmanlar, ýaş barada gurrun edilenine şahyryň bir tetiri ýadyma düşýär. Halipa bir saat ber. 10 ýaşdan geçmäken hedil bu dünýä. Çäge togulanyp oýna bermeli. Owaň ortasyndan akýan mis suwy eşikli, eşiksiz boýla bermeli. 18 ýaşda kan hedil bu dünýä. Gyýylar menki diýip geplä bermeli. Bir-birinin üýt goşup gelýän günleri bir-birinin eýzine seplä bermeli. 35 ýaşda kan hedil bu dünýä. Arkaňa alada ýüklä bermeli. Uzak mendilere düşen ýolagçy deýin ýetjek menzilini çäklä bermeli. 50 alkymyna hedil bu dünýä. Insekler ýaşlyk ýatla bermeli. Süýjü günleri bilen başagay bolup ýyllardan ýyllara ätlä bermeli. 60'dan 70'den geçen soň hedil bu dünýä. Täkli kalbyňa oýka bermeli. Ögüt ünne gülen ýaş gelinlere şerişe başyňy ýaýka bermeli. Ene şeýdip sallanşakdan soňky demesen, günleri arkaňda daşa bermeli. Kine teatrda täşin dinläp ýaşa bermeli. Janyňyz sag bolsun. Siz üçin ýene-de ajaýyp aýdymdyr saatlar bilen dowam edýäs. Täşi Türegenow. Oğul ver,